Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü hepdäniň netijesi boýunça etjek bolýan söhbetdeşligimiz esasan ýurdun içi olum diňe bir waka bilen baglanyşykly boljak. Ol wakada ene halkara zenalaryň güni bolan bayramçylyk bolan ýa-ni 8 mart bayramy bilen baglanyşykly. Bu bayram birinji gün ýa birinji ýyl bellenenekde Türkmenistanda ýa-da bütün dünýäde ol bizim bilişimize göre 100 ýyldan gowrak wagt bäri bellenip gelýär. Ýöne Ýewropada bizimki ýaly ol uly dabara bilen enni şol zarlary ýonap adamlary doldurup bular ýaly edip bellenenekde ýöne kalendarda ýazylgy Ýewropa ýurtlaryna şolar ýaly halkara zenalar güni diýip ýöne öňkü Sowet giňişliginde ýa-ni öňkü Sowet respublikalarynyň içinde ene şu gün uly dabara bilen bellenilýär. Enni Türkmenistanyň näme bolup geçdi men sizin ünsüňizi şoňa çekjek boldy. Enni Gurban Gulyň dogmasy häkimete gelenden soň şu özüni şol häkimetde berkarar etmek üçin halkyň şunu şol kürsüde özüni kabul etmek üçin dürli oýunlary, dürli sapalyklary gurnap gelýärdi. Enni şu sapalygyň biri mene 8 mart bilen baglanyşykly boldy. Nämeden başlandy? Gelin enni şonuň eden sowgadyndan başlaýyn. Ýa-ni büdjet işgärlerini, ýa-ni büdjet döwletiň edaralaryny işleýän zenallara hemde mektep okuwçylaryna ýa-ni 60 manatdan şol sowgat pul paýlatdy. 60 manat näme şu gün kown? 60 manat eger biz bazar narhy bilen ölçsek şu gün kown $3. Şondan gymmatda. Döwlet narhy bilen ölçäp bolanak sebäp döwletiň kursundan eger döwlet pul çalşygyny geçirmeýän bolsa diýmek şol kurs ýok aslynda. Ol diňe özleri üçin bar, Gurban Gulyň tohumy üçin bar, şonu goraýan jellatlar üçin bar, şol kurs ondan başga kimde bolup biler. Şol sud prokuratura polisiýa işgärleriniň ýol başçylary, şolar üçin içki durmuşlar üçin olara bar. Şol 3 manat 50 tengeden dollaryň kursy. Galan halk üçin şu gün kown 20 manat $1 bahasy. Diýmek $60 sowgat beren bolsa her bir denany ýagyda $3 sowgat berdi diýip aýtsa bolar. Enni şu $3 barynjydan bu mertebemi, bu syýlygmy ýa bir hormatmy biziň gelin gyýlamyza? Bir pikir edip görün. $3 özü bary ýok. Onuň hökmany ýagdaýda bir zalyň içinde adamlar toplap, ýygnap, dabaraly ýagdaýda onuň alyp 3 gözek maňlaýyna silmeli ol $20. $3 ýa-ni 60 manat. Beýtmek bilen bu diktatorlar biziň halkymyzy dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde it masarasy edip görkezýärlerdi. Ol zenanyň mertebesi ýok o taýda. Men size bir zat aýdym. Menden hynam görmän, geňem görmän. Ene käbir ýurtlarda aýlanyp ýörse bizim Ýewropany, şol köçeleň çatyrgyna dilegçilik edip oturan adamlar bar da. Ene şolary $3 ýa $5 bereňdi. Sen ýüzüňe de sereden akly. Bular bolsa $3 alyp maňlaýyna silýärler bütün Türkmenistanyň bütün dünýäň öňünde. O nähil maskaraçylyk. Ene şoňa mezbur edýärler. Şo şey edip adamlaň mesela mertebesini şol pesten pese aşağıdan aşağı düşürýärler. Şular ýaly hereketler bilen görkezýärler. Ene siziň ornuňyz gol ýa gyrnak, ene biziň siziň öňüňize oklan zadymyzy näme bolsa-da, sümkem bolsa, sankam bolsa maňlaýyňyza silmelisiňiz diýen. Ene şol tekst okulýar. Şu her bir şular ýaly ýa-ni goşadyrmak üçin näki sowgadyň ýa sylagyň aňyrsyny. Enni şol 60 manat diýip aýtdykda, ol hiç adam da döwlet meşwerinde. Ýöne şonu hem milleti aly tutup berjegini berýär, bermejegini berenek. Näme bu büdjet edaralarynyň daşgaryn işleyen, başka bir yerlerde işleyen zenalarımız var.
Ya denarlan köpesi öýününe otur, çağalaryny terbiýelep, olara sowgat ýokmy? Ýene de men şu mesele häzir dolanyp gelerim. Näme üçin bir beýt milleti ala tutýan? Soňra 7 martda ene ulu takırdy, ulu dabara bilen, ulu şowgun bilen yüzlerçe zenany ene köşeýygyna atdyrlar. Şo taýda ýanky bir Gurban Gulyň dogmasy bulara tekki çağı we ondan köp çağan doğurup we terbiýelep ösdürip besden enelere ene mähri diýen orden nakmak bar. Türkmen owullanyp köp çağaly maşgalalardan ibaret. Ol orden almak üçin çağı doguranak Türkmen. Öz durmuşyny, öz maşgalasyny gowlaşdyrmak, giňleşdirmek ýa-da ösdürmek, köpelmek üçin ene şol söýgüden sulhalşyp doglan çağılar diýip hasap edýän. Ol hökümetiň plany boýunça paxta plany näle 8 çağı ýa 10 çağı dogurup sen soňra hökümetiň elinden bir demir almak, döşüňi, jajak takmak. Şo jajak üçin şu çağılardan ýaýynlardyňyzmy? Denallar. Şol köşke ýygnanan denallan bolup oturuşyny görüp, eden çykyşlaryny görüp, şeýle maskaraçylykly. Hamana bular şol dogran çağasyny Gurban Guly we oglu üçin dogurup beren ýaly edip diýerler, çykyş edýärler. Men başga da dilim almaýyn weli. Atalar badyr elbetde şu çağalanyp. Ýöne şu enelen aýdan sözünden netije çykardan şular şu dogran çağasyny Gurban Guly bilen ýanky on dogmasynyň hatirasyna dogurup şular terbiýeleýänmişsin. Olar ne kömek edýänmişsin şu enelere, çağalara. Gollaw berýänmişsin hemme taraplaýyn. Nämen gollaw berdi? Han aýdym. Indi şu taýda görürüm göni efire çykýarsa indi halk bilen göni gepleşige. Siz aýdyp berin. Şu 8 çağı, 10 çağı doguran eneler. Diňe şuň näl? Şu dağlı oturanlarda ondan öňkülerim. Aýdyp berin siz 8 çağı, 10 çağı, 11 çağı doğurduňyz, ulartdyňyz, ýetişdirdiňiz. Şolaň haýsy bir ýokary ilmli ýa bilimli boldy. Haýsy birine hökümet elini uzatdy, goluny uzatdy, kömek etdi. Ya şu garran en atalaryň mesene halyny wah eden hökümet barmy? Ya şolar dermanlanyp çynetdim, ya sanatoriýlara uğratdym şu en atalary. Şol 10-11 çağan şular ýaly şertlerde hem dogurup hem terbiýelenlik üçin. Ha? Ýok. Onu näme olar alkyşlap otyňyz, ozarly oturup. Şu döşüňizi dakran jajak üçin. Ine watandaşlar, yurttaşlar, ine sizi şeýdip, şu gul we gyrnak derejesine ýetirýärler. Bagyşlan, hemme zady öz sözü, öz dili bilen aýtmaly bolsa, şol zallaky oturan eneler bar. Şu 8 çağı ya ondan köprek dogurarlar. Şolaň hemmejiniň çağasy Gurban Guly we onuň neberesi ogly aktyk üçin dogurulan gullar we gyrnaklar diýip aýtmagy dol esas bar. Atwyrma, hakykatdan hem şeýle şol. Siz öz çağaňyzyň eýesi däller. Eger şunu şu doguranyňyz üçin minnetdarlygy şoňa bildirýän bolsaň, äriňize bildireňiz ya gaýnataňyza, gaýnenenize bildireňiz, şol ya öýden atalaňyz bize şunça kömek berdiler, gollaw berdiler. Ene şu çağalar ösdürmäge, ulartmagy. Ýok. Şol iki tany sizden asla bir habar oturun, depeňizde şanyk oturun, iki tany haramzadan alkyşlaýan. Ondan adalet bolurmy o ýurtda, o döwletde, o milletde? Mene hayran şu bolup duran zatlara. Öz jellatyny el çarpyp şoňa alkyşa koýarlar, şu zalda oturan zenallar. Men bir zady bilen şu zala ýygnanan zenallar, o şu ýüllerçe zenan barda, men onu oturup sanamak ýöne bar, bir näçe zady. Şolaň 90 göterimi pesinden obadan gelen zenallar. Ya obada ýaşap, ene şu çağa doguran zenallar. Şäherli zenallar bular, munça çağan doguranak bagyşlanmaly.
Diýmek şo ýogum baram bolsa, ýogum bolsa, şo garyp gasar gününde de ýene de şol ene Allah berdi diýip ene dogry otylar. Täp bize maşgalany planlaşdyrmak baradaky düşünje asla ýok biziň halkymyzda. O näme ol planlaşdyrmak diýme? Mesela mene Ýewropa döwletleriniň ählisinde oglum bilen ýigit bilen gyz öýlenýär, onuň planlaşdyrýaly bular. Näçe çağamyz bolmaly? 2 ogul, 2 gyz, 1 ogul, 1 gyz ýa bir çaga ýeterlik ýa 5 ýyllap biz hiç wagt çaga bize gerek gel. Soňra özümiz tutamyzdan soňra guruplanamyzdan soňra okuwymyzy gutaramyzdan soňra ýa plança million hasamyza basamyzdan soňra 30 ýaşdan soňra 35 ýaşdan soňra biz çaga dener. Ine şoňa planlaşdyryş diýildi. Bizde bolsa, ol ýan mektep oturan gyzy, ol gögöle ýan ente agaran saýgynmayan ýigit bilen öýrýärler, durmuş toýun tutýarlar. Ine bolly, ine iki tarapyň hem en atasyna bular ine agyr ýük. Onuň her ýylym ýylaşa dene çagy dogurup otyrlar. Hanmyň planlaşdyryş? Näme esasynda 8 çagan ýa 9 çagan ýyllygyny dogurdular. Dubayda hala bu tayda. Sana emir her ýylla her çağan üçin $60,000 ya $100,000 berip galan ömrüne mugud okudyp, mugud ýaşadyp, mugud medisina hyzmatyny alar ýaly. Ala dediýän hökümetiň barmy sen? Beýdip çağa dogurur ýaly. Ýok. Onu diýmek hakykatdan siz eneler bagyşlan boli şol diktatura üçin ama gul-gurnak doğurup berýän inkubator bolýar. Başy işletden. Siz öz çağılygyny gelejegini alada etmän. Şoluň näme bol, kim bol olajagyny bilmän, düşünmän. Ýöne ine dogurdum maňa bir jajak döşüme dakyň diýip, şoňa da monça bolup otural oturup el çarparyňyz bilen ertisiz näme diýip ýaşajak? Ha, şol siz aýrymy? Näme diýip olurjak siz şo çağılar? Özüňiz bilip durursyňyz. Hemme zat para peşgeş bilen. İşe girjekem bolsaň şol parany bermeli. Okuwat aljagym bolsaň, sady geçjegem bolsaň, mektepde okutjagym bolsaň, hemmesi para peşkeş bilen baglanşyk. Siz näme? Oturun owanyzda ýa hojalygyňyzda ýerden altyn çogup çykýan beýl mınça çağan dogurur ýaly. Hawa ol çağı siziň äraýalyň ene bir sulhynyň alynan bir şatlykly önümi diýip aýdyl. Ýönesi şo şatlygy, şol önümi şuun kun hany Gurbangula ogluny bagş edip otyrsyňyz. Ene şolara ene şolar ýaly Taňry ýalkasyna aýdyp. Olaň näme gatanjy bar sen äriň bilen araňyzda bagşlan bol. Ha? Men düşünýän bir zat ene ata çağasyny ulardy ýigit bolsa ene watana hyzmat etsin, gulluk etsin, borcuny ýerine ýetirsin. O erkegiň borcu watany goramak gerekkerini janyny bermegi. Ýöne diýilýän zatlar, aýdylýan sözler ulamy kamata getirýär. Bir diňläp görüň, aýyň 7-sinde şol watan satan programmasyny. Şo tribuna çykyp şu zenanlar näme sıçýar agzyndan. Beýle de bir maskaraçylyk boraky, beýle kim döwletler, milletler şeýdip, şular ýalydyp özüni maskara edýärlermi? Siziň şu çağalaňyz ulalanyň badyraýy. Soňra ertesi gün size näme diýer häzir şo ýygnakdan dolanyp baranyz? Ya olara da şol döşüňde dakan jajaňyzy gijeňlejekmi? Haýsy bir okuwly bol ýa ilmli bol, haýsy bir daşary ýurtda işläp ýaşap, sizi ine 8 çağan dogrup gaýan eneleri kömek edip otyr. Haýsy bar? Ýoga. Ýoga, ýurtdaşlar. Ondan ýene de bir azy hakykat aýdyn size. Ine bizim goňşy döwletimiz Özbegistan şeýle. Ine 1992-nji ýylda Özbegistanyň ilat sany 18 milyon adama golaýdy. 18 diýip alal, 18 milyon. Ine ondan märi 30 ýyl, 31 ýyl bolýarda şu. Şu 31 ýylyň dowamyny şuň kun Özbegistanyň ilat sany 34 milyondan geçdi. Tassanam 2 hisse köpeldi. Türkmenistanyň 91-nji ýylyň ilat ýazywyna 3.840.000 adam. Şu näçe miň adam, näçe milyon adam var? Kim sanap biljek, kim aýdyp biljek?
Ene sekki çağı ya köp çağı dogran enele. Siz dogranyňyz bilen milletin sany köpelýär. Ha, ýok. O çağıly kämillik ýaşyna ýetýänçe näçe söylýär? Hı? İmit ýetmezçiliginden, medisina hyzmatynyň ýoklugyndan, doganyň saglygynyň pesliginden, keselçilikden başga-da narkotika bar, näme bar, gatyken sanasan. Siz kim gara işledik sakladı, yani siz ene däne o ýerinden gelen gahrman eneler. Ozal gahrman nerdiler? Ene mähri diýer. Hani o waňyzy ana görünmedi otursa, ýörara köçe de ýok iýdili. Ýene sizem şo doğurup gaýan 8, 9, 10 çağan şo palçykdan gatna diýen mektebe öýe mektebe. Olaryň onsoň olaryň siziň öz uluşyňyz ýaly palçykdan şol çykmak ýok da çarkyp belek. Aýlanyp dur, hemmäň ýeriň teýine gidýänçe. Onsoň şo durmuşmy, şo ýaşaýyşmy? Men Özbegistany size mysal getirdim. Özbegistan'da da Islam Kerimov diktatör, Türkmenistan'da da Sapar Murat Niyazov diktatör. Iki diktatörün farkyny görüňe. Şol diktatör bolsa da halkynyň şol durmuşyna, şahsy durmuşyna goşulşmady. Bar nirde gazanýan bolsa gazanyň diýip dört tarapyna derwezany açdy. Oň milleti esasan orsiýada çykyp şo taýdan her aýda million milliardlap dolar uğratdylar öz ýurduny. Yoksam Türkmen halkam zahmetkeş, Özbek halkam zahmetkeş. Özbegim hana şol keginden pil bilen gumsa urya Türkmenim. Ýöne Özbek öz toprağının rehmedini görýär azlykany Türkmen ýalylar hemme zadyň elinizden alyrlar. Şonu da haýr, ýene de şolary öz jelladyňyzy ene Taňry ýalkasyna aýdyp oturdyň alkyşlap. Özbegistanyň şu ilatyň köpelmegi birinciden diktatör şoňa el urmady. Şu maşgala meselesini başardygyndan o ziyan kömek etmese de ziyan vermedi. Şoň üçin bu millet ikisi köpeldi. Ýene köpelmeginiň bir sebebi, esas sebäpleriniň biri olar özbekleriň däp desuruny bar. Birek biri gollamak, birek biri kömek etmek. Olarda bu şolar ýaly mahalla diýen bir düşünje bar. Bir topok ýa toplum, bir owan, bir gürmegi. Şola toy tutsa da hemmesi biledir, yaz gelse de hemmesi biledir, yoğurda da biledir, başka meselede de gerek yerine ediliyor, barsa bir yere uyuşup cemleşip, karar kabul edip bilen millet. Yani olarda şu kollektiv goranmak, kollektiv kömek etmek, bir arka durmak meselesi katı beyikte dur, bizimkiden. Bizde olsa, binansa da doğana yağı. Komşu diýme, onu beter bolýar. Ýöne biz hatta dogana ýagy. Görüpçilik, kümsüklik, ene şolar ýaly bassaşlyk, bassaşlyk ene biziň halkymyz ene onsoň jahillik, bilimsizlik ene şu derejeye ýetirdi. Hana 8-10 çağan dogran enelen şo tribunada maýmun bolup ene şo iki sany haramzada alkyşa oturşuny görüň. Ondan soň şu millette, şu döwletde bir iýdili durmuş ýaşaýyş bolarmy? Şu gidişine gitse ýa bolmazmy? Oňa da özüňiz jogap berin. Menne bu meselede aýdara, goşary diýere zat ýok. Men şu 7 senäkini görüp dogrusyny aýdan ýene bir ada hakykady. Şu 7 senäki şulaň masgara bolup oturuşyny görüp hökümetiň oýnuny oýnalyp, men 8 mart bilen ýurdun içinde bir denany gutlamadym, dogrusyny aýsam. Boğnum ısmadı, şu zatları görüp. Siz şu taýda 8 çağan dogruna, hana jajak üçin o taýda däli porhan bolupdy. 7-6 çağı dogrunun enelerim hana ýeke köpüksiz öýün noti, olarym garaşmaly, şu 8 çağı dogýança. Şol bar olarum şu zarly oturup jajagyny alyp gaýtmaly. İnkubatorda aýlanyp duran. Ene onuň men nämesini gutlaýar? Gutlamaly adamlarymyz, hani meclis azalarymyz bar denarlar, hökümetiň azalary bar denarlar. Ene aktiv iş ýerüdip beren denarlarymyz bar. Elbetde gutladym ak ýüregimde. Beýdiýdigim o Türkmenistanyň içinde gutlarlyk denar galmat diýip bolmaz. Ýok, bardyr. Ýöne men boğnum ysmady. Şolary görüp, soňra men Türkmenistanyň akyz gelin gyýlar sizi gutlaýan näme? Bar ýoksam içinde.
gutlamak ola hentäk bärden aýdy. Şoluň öňünde tagzym edip diýde çökseňem bolsa bir taparyny baydyk gal, enelemiz bar, zenarlamyz bar, gyzlamyz bar. Bar. Men ýok diýemem. Ýöne şolaň hemmesiginiň adyny, abraýyny, mertebesini hana şol tribunadaky zenarlar ýere sokup otyýar, bederelep döküp otýarlar. Şonu bilip goýun, geneller. Yurtdaşlar, men size şonu aýdaýyn. Sag bolun diňläniňiz üçin. Hemmäňiziň öýüňize sag.